Salam hormatly gitaristler. Bu sapak siz bilen solo çalmany öğrenir. İlk bilen solo näme? Biz siz bilen geçenki sapaklarda akord näme öğrenip, kaku näme öğrenip. Yani aýdym üçin öğrenilýär. Inni häzir size bir video görkezýän. Şu taýda bir gitarada akord çalyp otur, beýle gitarada bolsa şol aýdymyň sazyny çalýar, ýagny solosyny çalýar. Dinleňeni. Videoda görünmüyorsanız devçika stop aydımının akordunu çalıp otur. Men olsa şu taýda şoň solosunu oýnaýan, ýagny köpçülik içinde eşdilýär. Gitaraň öz aýdymaý diýamaý diýenler, ana şonu şol gitaranyň solosunu oýnaýar. Diýmek, bir gitara akordunu çalýar, beýle gitara solosunu oýnaýar. Ýene bir zat bar. Akordum, solanım ikisinden bir gitarada bir wagtda oýnap barýar. Oňa ýem fingerstyle diýilýär. Ýagny şu ýagdaýda gitkäde akordum, solosunam ikisini bile bir wagtda oýnadyk. Indi siz bilen solany nädip çalmany öğrenelik. İlki bilen üstünlik bir sazanlarda görýänsiňiz, şeýle öňünde nota depterçe bolýar, şoňa seredip saz çalýarlar. Ýöne biz siz bilen nota öğrenmez, biz siz bilen ýörüte gitaristler üçin tablatura diýip bir zat bar. Ýagny şol aýdymyň ýazmaça görnüşde. İlki bilen solo çalmany öğrenjek bolsaňyz, berýän maslahatym ilki yankı tablaturany gyzgaça taby okumany öğrenmeli. Yani tab nähil ýagdaýda gitge, ene ekranda görýänsiňiz 6 san çyzyk bar. Yani şo çyzyklar gitaranyň 6 san tary pasap edýär. Indi eger siziň görüşiňiz boýunça iň ýokardaky çyzyk şol gitarada birinji tar. Soň ýokardan aşaklygyna gitge, tersine gitge, ýokardaky çyzyk birinji tar. Yokordan aşağı 2, 3, 4, 5, 6 şeyle gitdi. Indi görýän suratyňyzda bir ansatçak bir sazyň taby görkezilen, ýagny notalary. Indi muňa nädip düşünmeli? Şu 6 sanyk çyzyga tarlar diýdik. Şu alaly iň ýokardaky çyzyga alaly, şonda 2 san nollur. O näme anlatýar? Nol diýilse şu grifi biz hiç ýyl basamdokda diňe şu taryň iň birinji tary özüne arasy özüne etýär, ýagny şeýle gitdi. Eger şo nolluk ikinji tarda bar bolsa, onu ikinji taram şeýle hiç basman. Şo görýän suratyňyzda ikinji tarda, ýagny B tarda üçlük ýazylan 2 sany. O näme anlatýar? İkinji tarda üçüncü perdeni tutmalygyny anlatýar. Yani ikinji tarymyň üçlügi, ikinji tar bilen üçüncü perde. Şonu basmalygyny anlatýar. Indi öňümizde taby çalyp görelim. Şeýlerek saz gitýärdi. Üçüncü tarda 2 san nollur. Ol anlatýar. Şu tary grifi basman, üçüncü tar 2 gezek çalýar. Soň ikinji tarda üçlük dur. Soň birinji tarda nol çalýar 2 gezek. Soň ýene ikinji tarda üçüncü perdeni basýar. Sazyň bir bölügini öğrendik. Indi bärde ýene ikinji tarda dowam etdiýiz. Birinji perdede.
okumanyny öwrenip, inni size bir näçe berjek maslahatym bar. Solo çalyňyzdy ilki bilene hemme barmaklaryny işletjek bolun. Ýene bir size maşk solo çalmak üçin, elin türgünleşdirmek üçin bärde gam oýnamaly. Ýagny gam näme? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ýagny şeýle do notadan alaly. Şu gammalaryň tablaturasyny ýörüte videoma, şonu videoň aşagyna ssilkada goýjak. Şonu görüp öwrenin. Solo çalmak kıyın näl. İnternetde daşary ýurt aýdymlarynyň adyny ýazyp, izinden şoň tabyna gitar diýseňiz ýa-da gitar tabys diýseňiz ingilisçe özleşseňiz, şolaryň tablary çykar, ansat görnüş çykar, kıyın görnüş çykar. Özüňize derejeňize görä saýlap, şeýdip taýyny okap öwreniberiň. Ozondan eliňiz gitdikçe tiýleşer, çatlaşar, öwrenmek ansat bolar. Men özüm mardaýsam, menem ilki bilen şu taby daşary ýurtdy sazlary tabyny okap görüp şeýdip öwrendim. Soň ýanky solan çalyberýän bolyn, gulagyň sluhyň açylýardy. Türkmen sazlarynyň solosyny özüňçe ýoşuk bilen tapsaň bolýar. Videony halan olsaňyz like goýýaňyz, düşünmedik zadyňyz bolsa kommentariýada soraýaňyz. Indik sapa geçenni sag bolun.